Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşigimiziň bugünkü temasy Talibanyň kölegösündäki bilim. Eýsem Talibanyň kölegösünde bilim alýan Owganistan türkmen studentleri öz gündelik durmuşlaryny, bilim almak uğrundaky tagallalaryna nähili ýagdaýlary başdan geçirýärler. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna ynha şeýle temada Owganistandaky Dünya Türkmenleriniň wekilleri öz ýurdunda okat beren studentler Fazıl Rahman Oraz we Rahmetullah Resullar bilen gurrun eder. Fazıl Rahman Oraz we Rahmetullah Resul Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bolan, sağ olun. Hoş bulduk. Salam. Teşekkürler. Owganistan türkmenleriniň studentleriniň ýagdaýyna ele alaýsaňyz Dünya Türkmenleri üçin diýen teklip berdi. Şeýle teklibiň eýesi şu gepleşigimizde gatnaşan söhbetdeşimizden biri Fazıl Rahman Oraz. Şoň üçin söze Fazıl Rahman Orazdan başlaýar. Fazıl Rahman Oraz, sizi Azatlyk radiosyna şeýle teklip ködürlemäge iten sebäp näme? Fariýat vilayatynyň döwlet dawat etrafynyň Proýy şobasynyň şuňky temamyza men iki bilen bizi dinleýän dostlarymyza Owganistanda türkmenleriň gaty günleri geçirendigini we geçirýändigini häzir hem bütün dünýä türkmenlerine Azatlyk radiosu arkasından nasalamak isteyen bugün ödeňi şertleriň iň agyryny çeken ol hem eziz milletimiz türkmen halkydyr. Bugün sizlere geçmişi kahramanlyklar, hanlyklar, beglikler, padşahlyklar, hatda imperatorluklar bilen geçen halkyň 21-nji ýüzyylda nähili kynçylyklara göz gelýändigini elimden geldiğince size kısaca aýtmak için. Biz bugün ödeňi ata-babalarymyzyň bizlere goýup giden mirasyny, ýani birek-birege bolan silah hormatymyzy, dert desturlarymyzy şul garma-garşyk topraklarda onlarça ilk milletleriň arasynda saklamak bilen bile 21-nji ýüzyylda hem aýak uýdurjak bolýar. Owganistanda Talibanlaryň bolmagy durmuşlyk kyn hasaplanýan bir problemalardan biri. Şu studentlerin durmuşyny nähil terhetlere ýakyn ýerlerde ýaşaýan türkmen kowmlarymyz umumyň Talibanlaryň howp astynda we bularyň ol ýerde boluşy ilmiň we medeniýetiň ösüşine hem dogrudan täsir bolýar. Hatta şäherlere ýakyn türkmen owalarynda, ýagny Talibanyň hakim bolmadyk ýerlerinde de bizim türkmen ýaşlarymyz bilim almak tarapyndan kynçylyklary bar. Olum dogry. Käbir owalarda mektebiň azlygy, mektebiň bolmamaklygy, käbir owalarda şular ýani owalar wagtda mektep ýok diýsegem bol. Bar ýerinde de mektebiň ýani düzgün şekilde üçin edip bilen ýoklar şol mektepleri. Ene şol zatlar göze görünýär. Okuwlaryny at kitaplar bilen, elinde bar kitaplar bilen, çadırlarda, ýerlerde oturup okuyan türkmen ýaşlarymyz gaty günlerden geçýär şu günlerde. Sebäpden hem Owganistanda türkmen milletiniň ilmi alanda gaty ösýändigini aýtmak isleýän size. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşigimiziň bugünkü temasy Talibanyň kölegösündäki bilim. Owganistandaky türkmenlerden Fazıl Rahman Oraz we Rahmetullah Resul teşekkürler. Talibanyň kölegösündäki bilim diýen temada Owganistandaky türkmen studentleriniň studentlik durmuşyna üns çekmek isleýär. Rahmetullah Resula söz bereli. Rahmetullah Resul Azatlyk radiosynyň Facebook sosial ulgam sahypasyndaky Talibanyň kölegösündäki mektep diýen foruma dinleýijilerimiziň galyran tesbirleriniň birini dikkatyna ýetirmek isleýän Rahmetullah Resul. Inha Leyla Yıldız diýen bir dinleýijimiz şuňky gürleşip oturan temamyza şeýle pikir beýan edip berdi. Bize näme? Biz garaşsyz beýtarap Türkmenistan. Bize garaşdyrmaň. Haýyş edýän o taýdaky Taliban hiç wagt gutormady, innem gutormaz. Taliban şo taýda bar bolsa rahat ýok. Şonu näme isledim? Henidem o taýda rahat ýok. Gynanýan çağadyklara Talibanlar zalim, bu zulüm gutoranok. Şeýle fursaty gözlesinler diye mümkinçilik tapsalar Owganistandan başga ýere göçsünler, gynanýan diýip ýazypdyr. Indi Rahmetullah Resul, sen özüň telewideniyede işleýän bir türkmen ýaşygy Owganistandaky türkmenlerden hemem student özüň
Doğrudanam şol Talibanyň ilki başta studentlere täsiri, soňra halka täsiri doğrudanam şu ýanky Leylan Aýdyşy ýaly ýurdy terk etmäge iterýärmi? Şo derejedemi? Näil baha berýän? Meniň adym Rahmetullah Resuli, Mazar-ı Şerifde Al-Haq TV kanalında Türkmen habarlaryny aýtýaram. Bir näçe günden hem bas kanunundan ýokary okuwlarymy iktisad bölüminde gutarýan. Awganistanda ýaşaýan Türkmen halkymyz, aýratyn hem Türkmen okuwçylarymyz Taliban tarapyndan kontrol bolýan ýerlerde ýaşaýarlar, okuw tarapdan çok gynalýarlar. Misal suratda hemmemize malum ki soňky günlerde her gün paýtagtymyzda Kabulda hem patlama bolup dur. Ýetide Türkmen okuwçylarymyz dälde, bütün okuwçylarymız hawfy hatardalar. Ruhy taýdan mudama korkuda galýarlar. Ýetide okuwçylarymız dälde. Belki onun masalalary hem ise korkudalar. Bizim oğlumuz nam boldy eken, bu patlama niye yüz berdi eken diýip, şonuň üçin hem ise ona jaňatyp durýar. Hatuda bolan türkmenleriň ýaşaýan ýeri Mazar Şerifde näçe patlamalar yüz berdi. Masalan, köp türkmenler Mazar Şerifde ýaşaýarlar. Inha özüň student, özüň ýaly okap görün, universitetlerde, mekteplerde, kollejlerde, liselerde da okap görün okuwçylara, studentlere nähil täsirini ýetirýär? Munyň täsiri ören köp. Gije gündüz okuýar studentlerimiz bir tarapdan patlama yüz berýär, ruhy taýdan köp gynalýarlar. Hemişe patlap dur. Misal içinde bir gece gündüz ders okusalar her 7 saat 8 saatdan bir 2 saat tahsil almak gerek bularyň. Şonuň üçin hem şäherlere çykmak üçin, şäherlere eger çyksadam patlamalar yüz berýär. Şonuň üçin tahsil gaýry alyp bilýän ýoklar. Täsiri köp ketdi bu Türkmen studentler üçin. Jany howpasynda diýende. Hawa elmizama janlara howpasynda. Ne sökötüşler Fazıl Rahman Oraz we Rahmetullah Resul owan sanly türkmen studentler Owansanyň öz içinden bir zady bitiresim gelýär. Bizim biňçilik suwat öz içimizde, Owansandaky türkmenlerde. Bizim ýüregimiziň agyrýan ýeri zäde köplatlar pul, ondan soňra köplatlar bolýar, Owanstanda bolmaýan zat ýok. Rahmetullah Resul, inni Owansandaky türkmen studentleriň kynçylyklary nähili çözülmeli? Sökötüşümizi jemlesek. Birinciden bizim Türkmenlerimiz şäherlerde ýaşan ýoklar. Köprägi kışlaklarda, obalarda, uzak yerlerde ýaşaýar. Örde bolsa näde örde mektep bar, hiç bir zat ýok. Misal suratda men özüm baryp gelýän, şurda keldiler. Hani şolarda hiç bir mektep hem ýok. 6-njy, 7-nji sınıfta. Soň bärde käbirlere çare gelip okuýarlar ördäki dostlarymyz. Amma bularyň iktisady kynçylyklary bar. Meniň fikirime görä, Türkmenistan döwletimiz, öz ata watanymyz ýa Türkiýe diýsek, dünýä türkmenleri okuw baýerlerde yatakxanalar kursasalar, Türkmenlere şura yardım ver, Türkmenlere muhsurda okarana koysalar, şu suratda Türkmenlerin şagirdlerinin kynçylyklary çözüler diýen. Näme üçin ki bularyň birinji iktisady kynçylyklary bar türkmenlerimiziň. Tasady pul kömek bermeliýärde. Tawa pul kömekler berip yatakxanalar kursasy okuw baýerlerde. Sökötüşler onu buňky gepleşigimizi şonuň bilen jemleýär. Ýaşlyk menim bir aýtjak sözüm bar. Söýsene Fazıl Rahman Oraz aýdyber. Menim niýe türkmenlerinden istedim. Biz ýaşlary ýeke goýmasynlar we ellerinden geldigiçe Owanstanda ýaşaýan ýaşlarymyzy, ýigitlerimizi türlü ülkelerde okutsunlar. Nesip bolsa bizim Allahjana ynanjymyz uly we Allahdan umydymyz hem köp. Allahjan ruhsat berdigiçe biz ýolumyzdan ýene öz milletimizi, halkymyzyň adyny bu topraklarda ýaşatmana söz berýär. Başta size we işleşlerinize menim bir agyr sözümi dinläniňiz üçin. Bu tema barada Azatlyk Radiosunda Owanstanda okuyan Türkmen ýaşlarymyz üçin programmaňyzdan bir dünýä minnetdarlyk bildirýän. Allahdan hemişe işimizde üstünlük arzu etýän ýaşlar. Sag bol Fazıl Rahman Oraz. Hormatly radio dinleyijiler, Owanstan türkmenleriniň ýaşlarynyň studentler Fazıl Rahman Oraz we Rahmetullah Resul daglary bilen geçiren söhbetlerimizi dinlediler. Söhbetler beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Benim sag bolun. Sag bolun. Merhaman dogonlar. Azatlyk Radiosynyň Türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşiginde sizem öz türkmenleriňizi tanadyp, olaryň durmuş meselelerini gün tertibine getirip, Dünya Türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Habarlaşma üçin biziň elektronik hatsalygymyz hat-email belligi azatradio.org. Hat-email belligi azatradio.org. Azatlyk Radiosynyň azat tolkunlaryny ýene-de duşuşýançak hoş sag bolun. Azatlyk Radiosynyň Türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini
Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Rowaşlyk hemraňyz bolsun. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.